Men same Ramazana imanen we ihtisaben gufira lehu ma taqaddam min zenbih diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim Ramazan aýda araga tutsa, imanen we ihtisaben Allah Taala şony parz edipdir diýip, Allah Taaladan sogabyny talap edip de araga tutsa, gufira lehu ma taqaddam min zenbih, geçenki günäleriň hemmesini magfiret ediler diýipdir. Geçenki günäleň hemmesini magfyrat ediler. Ine bir sogabyň uly bir möwsümi. Adam bir Hudaý Taala garşy ýykylmaklyk üçin, Allaha garşy gaýtmaklyk üçin, toba etmeklik üçin Hudaý Taalanyň goýan bir ýagşy bir aýy, fazyletli aý, Kuran nazyl bolan aýy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, Ramazan aýy gelse, tuftahu fihi abwabul jinan. Jennetiň gapylary açylar we tugal we tuglaku abwabun niran jehennemiň gapysy ýapylar. Musulman adamlara tergib jähetli jennetiň gapylary açylar diýipdir. Musulmanlar amaly salyh kän etmeklik üçin jähennem gapylary-da ýapylar diýipdir. We tugallu fihi maratu şeýatin ynsanyga idasy, duşmanysy, adawaty şedid bolan, mutemerrit bolan şeýatynlary-da Hudaý Taala ony gul eder. Ýagny Hudaý Taala olary destbent urar, boýunlaryna boýundyryk eder diýip aýdypdyr ki, musulmanlarga öjre bir öň edip bilýän işlerini edibilmesin diýipdir. O sebäpli Ramazan aýy girende musulmanlardan bir ýarym namaz okymaýanda bolsa Hudaý Taala oňa ýüregine Towfykyny Allah elham etgedi Ramazan aýda arazasyny tutýa, namazyny okýa, tarawah gelýä, haýyr işlere goşuljak bolýa. Jumany, jemaatlary, tarawihlere şereket edipde şeýtjek bolýa, şonuň asary Ramazan aýyň bereketinden şo. Şonuň bereketinden mahrum bolmaly däl. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr mübarek hadysynda, Mahrum kimdir diýende, Allah lanet etsin, ýa mahrum bolsun haýyrdan, ol adamy ki Ramazan aýy üstünden gelip-de, geçip-de boş galan adam, ol adam diýipdir, mahrum adam, Hudaý Taalanyň özünden terd eden mel'un bolan adamlarydyr diýipdir.